Bärräk tutuň. Ine 10 kilodan şular ýaly 10 kilo bugdaýdan 3 gaýta geçirmeli. Ine de kepe. Ne olmaly o? Bärine mum gelopdy. Nazır çıkaran onunla varýas. Aç onu. Onunla. Appak çıkaran da Hmm. Bäri haltadan boldy da prosto. Köpegine görkez. Muny ýene bir çykarsaň, уже sorty üýtgäp başlaýar onuň. Hasam işi sort etmek üçin Çıkan köpegi. Üç gaýta geçirmeli. Bak şu soňky çykaranymyzam goý üstüne. Ine, nesip etsin. Appaçyk un ine. Mähriban ildeşler. Ine, bir nesip etsin. Ine de kepegi. Ine bulam çykan kepegi. Ine size häzir şu taýynyň elegini görkezjek. Ine serediň içinde eläp. Şoň içinde özi aňyrdan alyp üwäp, eläbem bärik goýýar dogrymy? Dostlar.